iň dogry we peýdaly maglumatlaryň jemlenýän merkezi elbetde ilim we bilimiň adresi Azım Danışmanlykdyr. Bilişiňiz ýaly Azım Danışmanlykdan avukat Murat Permanow yine bir video bilen sizin garşyňyzda. Mehriban ildeşlerim, gadyrdan dostlar, onlar rabotçu wiza etýäňizmi diýäňiz? Ýok, biz edemiz ok. Biz rabotçu wiza umuman etmeýäs, diňe iş edip görkezýäs. Ýagny görüşiňiz ýaly bir ildeşimiz onay aldy ve dowamyndan da ikinji ildeşimiz onay aldy. Sizem şeýdip ynamly şekilde ve Gysga Wagtyň içinde rabotçu wizadan onay almak isteseňiz, etmeli zadyňyz gaty ýönöke Azım Danışmanlygyna agza bolun ve belenen nomeralarına jaň edin. Onda näme? Hoş sağ olun, sağlıkla bolun.